istemem sana yarın kıyım. Kim o täze gıylar yanındaky, kim can edýän maňa görkü, kime görünje bolýan özüm, dymyp dursun diýen ýaly kösen, dur bolýar, inne mağla howa, barın uryan zadyňda, bilge şine diýen çykmajak bolup ýadymdan, senem ýazan etmese mişli kän sypalap baran o, öýden çykyp gidýän çançy kalga tapam o, bolgurlyda ýykyp ýumurtsyň maňa, entek öýde kak, senki dogry bolsa gitme ýöne öýküle. Hiç kim seni menden has beter sevmede. Yanlış anlaya, benim kavat artık meşgulleyen. Yodur nem için yüzünü gizleyen. Ağlap durkan hasım o adam sen. Yöne gurrun şu al onu der. Yo ünsümü bölme sen hem işe oyunum ken.